Men 2024-yılı Mersin temir zavodunda işlep uçurda 29 oktyabrdan aprelinde travma alıp kaldım. Uğul sekte jumuşta oçum. Anam başta maga jakşı öne körsetip, jakşı daýadap karaşypdy. Akyryna gelgende anan bayağı jaş balalygan sowaldap bolganda çydamym jetmesden Jalolabad oblasynyň professoruna gaýryldım. Bularga arz jazyp, meydan çeginde maga uşulardyň nimesini kompensasiýasyny ajratyp berişinizi soranan dep kelip, Mirzaýoq Almazbek nimege gaýryldım. Anam bular özleri 3 bölümden komissiýa tüzüp, hazırkı wagtda uşularda daýadap uşul turaly iş ýürüp жатышат.